Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, biz bugün Atavatan media topary bolup, Watan kino konsert merkezinde bugün bu yerde Yeňme Jemgyýetçilik guramasy tarapyndan gurnalýan 8-nji mart Halkara Zenanlar gününe bagyşlanan konsert geçirilýär. Konsertde gyzyklanýan bolsa, onu Atavatan TV-den daşlaşmaň. Yeňme Jemgyýetçilik guramasy tarapyndan gurnalan çäraga gatnaşdym. 8-nji mart bayramyňyzy gutlaýan, hiç açan ýüzüňizden mehr nury öçmesin. Halkara Zenanlar günü bayramyňyz tüýsürekden gutlaýar. Janyňyz sag, başyňyz dik, öýoňyz abadan bolsun. Я Гуля Чуреклеева, директор общественной организации ЕНМЕ, и наша организация оказывает социальную поддержку нашим гражданам. Это молодежь, это женщины, это дети. On our behalf, we also wish you good health and beautiful life. We one more time congratulate you with 8th of March. Bayramınız kutlu olsun. Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, biz bugün Atavatan media topary bolup, Watan kino konsert merkezinde bugün bu yerde Yeňme Jemgyýetçilik guramasy tarapyndan gurnalýan 8-nji mart Halkara Zenanlar gününe bagyşlanan konsert geçirilýär. Konsertde gyzyklanýan bolsa, onu Atavatan TV-den daşlaşmaň. Hormatly ýerleşler, bugün geçirilýän Yeňme Jemgyýetiniň konsertinden şu gün çykyşyna ajaýyp gyýjagalar hem biziň ýurdumyzyň denanlaryny şeýle mehriban enelerimizi bayramçylyk nasibetli gutlaýarlar. Geliň olan gutlagyny dinläýin. Bayramınız kutlu olsun. Ваши аплодисменты. Yeňme Jemgyýetçilik guramasy tarapyndan gurnalan çäraga gatnaşdym. 8-nji mart bayramyňyzy gutlaýan, hiç açan ýüzüňizden mehr nury öçmesin. Bayramyňyz gutly bolsun. Men şu pursatdan peýdalanyp ähli enelerimizi, zenanlarymyzy, uýalarymyzy, jigilerimizi ýetip gelýän 8-nji mart bahar bayramy bilen tüýsüregden gutlaýan, olaryň hemişe maşgalasy awat, janlar sag bolsun. Мы, волонтеры от общественной организации ЕНМЕ, хотели бы поздравить всех женщин с Международным женским днем 8 марта. С праздником! Праздником! Hormatly tomoşaçylarymyz, gelin indi bolsa Yeňme Jemgyýetçilik guramasynyň direktorynyň
Gurama barada we şuňky geçirilen konsert barada berjek gurrun dinläliň. Я Гуля Чуреклеева, директор общественной организации ЕНМЕ, и наша организация оказывает социальную поддержку нашим гражданам. Это молодежь, это женщины, это дети, это люди, которые приходят в организацию и получают максимальную социальную поддержку и от нас, и от наших партнеров. Это государственные структуры, это другие общественные организации и все ведомства, которые участвуют в жизни, процветании нашей страны. Хочется отметить сегодняшнее мероприятие, потому что это посвящено нашим женщинам. И наши женщины впереди планеты всей. Хочу заявить, потому что в этом хочется поздравить всех наших женщин, потому что мы все программы, которые в нашей организации есть, они направлены на их повышение, на их развитие. И здесь вы можете увидеть их продукцию, которую выполнили девушки и женщины именно в центре общественной организации ЕНМЕ. Это сумки, это майки, это те изделия, которые они вложили в душу и сердце. И хочется сказать большое спасибо всем нашему президенту за ту заботу, которую проявляет он для всех женщин нашей страны. Dear Atawatan YouTube channel audience, today we are here at Watan Film and Concert Center. Concert dedicated to the 8th of March, International Women's Day, is taking place right now. The concert is not only dedicated to the 8th of March, but supporting people with disabilities. And the organization, which is a concert, is organized by the Yengme Charity Organization. As a Turkmen people, as a Turkmen youth, we wish this kind of charity events and organizations will take place in the future much and more. This kind of events are really supportive for the people with disabilities taking place in everyday social activities. On my own behalf, I also congratulate all the women with the 8th of March International Women's Day. Wish you sound health and great happiness. Милые, прекрасные женщины, милые дамы, прекрасные мамы, хочу посвятить вам этот прекрасный стих. Слово «мама» — это дорогое, ею нужно дорожить. Assalamu alaikum izleyiciler, ehvan vatandaşlar, ina şuun görüşmeli ali Atavatan TV kanalına halkara zenanlar bayramçılığı etip geliyor. Bütün dünyanın zenanlarını, ähli enelerimizi, käbelerimizi, uyolarımızı şu acayip bayram bilen tüsürükten utlasımız geliyor. Oy enelerimizin, doğuncuklarımızın, uyolarımızın güler yüzü hemişe gülüp dursun. Arkadaşlar serdarımızın sayesinde, kahraman arkadaşımızın sayesinde diyarımızda her bir bayramçılık, her bir toy ödünün şahatlığı, şoğunu ölen yüreklerde acayip olma münasip olsun. Mehriban zenanlar, mehriban eneler, uyolar. Halkara zenanlar günü bayramımız tüsürükten utlayar. Canına sağ, başınız dik, öyoğunuz abadan olsun. Köp sağ olun. Mehriban Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, anha görüşmeli ýaly şu konsertimiz hem tamamlanyp barýar. Hormatly tomaşaçylarymyz, biz şu konsertden size ingliz rus dillerini alyp bardyk. Şeýle-de ingliz rus dillerini çok teşekkür ýetirdik. Elbetde şeýle gyzykly we täsirli çäreler diňe Atawatan TV'de. Gepleşiklerimizin innik sanlaryna görüşýänçek, sağ bolun. Dear Atawatan YouTube TV audience, as we say, the concert is over. On our behalf, we also wish you good health and beautiful life. We one more time congratulate you with 8th of March.